hem sabr makamına ulu derece yeten ve hem şükür makamına büyük makama yeten cennet bilen buşlanan sahaba. Taqriban sahabaların içinde en servetmend ve en malkan, mülkükan, altın kumuşukan, atları, diyeleri ve davarlarkan sahaba. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in eli bilen Müslüman olan sahaba. İr Müslüman olanlardan, ol deslapki 10 neferin içinde Müslüman olanlardan. İr deslapki 10 neferin içinde. Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan 10 yaş kiçi. Peygamberimize 40 yaşta peygamberlik verilenni, ol sahaba 30 yaşındamış. Ticaretta ökdü ve Allah da işine onluk beriptir. Dünyanı ahiret için yığınan sahaba Hazreti Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh. Allah Teala şu oturulun tarafından şunun ruhunu şad etsin. En sahabaların malı mülkü kan sahabada. Beter serveti kanmış. Beter serveti kanmış. Beter malı mülkü kanmış. Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam baka malının din yarısına sadaka etti. İşte gurrunu gelir. Sonralarda da bu kadar sadakalar etti. Onu da dünyadan geçenine 1000 at, 3000 dolar ve bu kadar altın kumuşlar oğlun uşağının arasında mirasa koyuluyor. Hazreti Abdurrahman ibn Avf uzun boylu, yüzü ak yüzlü, az açık yüzüne kızıl kakyan, burnu uzunca ve ahirde da ehtem ve a'rac olan sahaba. Yani dişsiz ve ayağı paytık sahaba deydi. Uhud urşunna dişlerde ölüptür. Uhud urşunna ayağına yarakan düşüptür. Uhud urşundan sonra paytıklap yürüyen ve öykü dişleri, keplerini ve gülenli dişleri yok olan sahaba. Ehtem ve a'rac olan sahaba. Hazreti Abdurrahman ibn Avf. Hazreti Abdurrahman ibn Avf. Özü avadan, adı da avadan sahaba. Sabır makamına ve şükür makamına eve çıkan sahaba. Göreyliğin necir Müslüman mılyar. Öz dilinden eşitiyaz. Tarihte özünden eşiteller aytiya. Ticaretten çürüyüm, Yemen'e katnardım diye. Ticaretten çürüyüm, sevdadan çürüyüm, Yemen'e katnardım. Ve şu tadı bir qarra adam madi Yemen'ni Himyer tayfasından, Arapların Himyer tayfasından müdam şoňa barardım, şoň öýünde bolardym näçe gün. O da her baramda menden sorardy. Mekke nähilli, Kabe nähilli, Abi Zemzem nähilli. Her baramda şular soraýardy bir qarra adamdy diýipdir. Yemenli bir ýaşly adam da andy. Bil Abdurrahman ibn Avf da özü Mekkeli. Yemen'e varanna şu qarra adam ahir bir gün soraptır. Yoksa da yaş oğlan niptir. Men peygamber deyip bir adam döredim içinizden niptir. Bir hewra at çıkaran bir bollu mu deyiptir. Sizin toforunuzun toplaman tersine çıkıp Allah birdir deyip oğran adam döredim mi deyip sorardı. Men yo, o jür adam häzir döränak, göremedakda, eşitemedakda deyip aydırdım diye. Emme şigedek baramda yine şu qarra adama barip düştüm diye. Şigedek baranna Abdurrahman ibn Avf 30 yaşında cavan oğlanmış. Peygamberimiz de 40 yaşında. Aham bardım ve kad zaufa ve taqula sam'uhu fenezeltu aleyh. Ol yankı qarra adam qarriptir. Kulağda ağırlıptır. Ecizleniptir. Aham şoňa barıp düştüm, oğlan uşağı, aktyk çawlukları hemmesi üçdile bir keçen üstüne ya bir ocağın taşına ya bir kölgäge. Aham ol qarra adama da aýtdylar, ol Mekke'den gelýän oğlan geldi diýip aýtdylar diye. Aham ol yan qarra adam kellesine ýalyktanyp, kellesine bir sargy danyp, ýuwaş çykdan gelip men ýanymda oturdy. Jan oğul kimlerden bolýaň sen dedi. Aham men dädemi, qaqamy, atalamy aýtdym, bollu diýdi. Aham yüzümü özledi, aham şu qarra adam aýtdy.
Canı oğul dedi. Sana bir katı bir hoş haber aytayım mı dedi. Sana şu ticaretından, kan peydandan ne qavda aytayım mı dedi. Men ayt ya şunu näme haber dedim. Men şu din ilminden, könelerden eşimden açık bilýän dipdir. Şeş mahal, yan Rabiul Evvel ayında sen ya yolla olmalı, ya ovanda olmalı haberin yok. Ya şu taýda olmaly, sen owandan bir adam peýgamber bolmaly dipdir. Cemaatler bir nagadyr bir giň mana görünşi, jahan gözleşip duranmışdyk peýgamberimiziň peýgamberlik beriljegi. Allah Taala tamam kitaplarda açık sabit etip koyupdur, belli etip koyupdur. Şu qarra adam, yaşlı adam näjili bilmelişi. Olurlarda ol şi mübarek minberde gurrunlar geçendir. Bir yurdun alimi ya yaşulsa aytýanmış, Mekke'de peýgamber çykmaly wagta boldy dip. Peýgamber döremeli wagty boldy. Ahir zaman peýgamber döremeli wagty boldy diýänmişdikler. Yani peýgamberimiz dünýäge gelmäke adamlaryň agzyndamış. Ey musulmanlar, dünýäge gelmäke adamlaryň mudam agzyndamış. Onu sen o vaxtda peýgamber barýansan görersiň dipdir. Kitapda iýerdi dipdir. O iş bilen büýürýändir, özü etýändir şan dipdir. Günah işleri etmäň diýendir, özü günah iş etýän näldir dipdir. Abdurrahman ibn Awf aýdýar, men heyran galdım, haýsy taýfadan bolýar ol diýdim. Onu Arapların taifasyna aýtdy, Azden de, Sümeleden de, Saruden de, Tebeleden de, ol min Beni Haşim, Beni Haşimden diýipdir. Ohum qarradym aýdypdyr. Ýaşa olanlar, hacı dähdeler, qarradym näme diýipdir? Gawa adammış. Ya Abdurrahman, ya Abdurrahman, akhif fil waqa, wa ajil bir raj'a. Yükün yeňildi dolanmasymrak iýdiňe ýetiş diýipdir. Akhif fil waqata wa ajil bir raj'a. Güýmen faman etip durmap taýda diýipdir. Tijaretiniň, sewdaň, mamylaň basymrak ýygyny uğru ýurduňa dolanmasymrak diýipdir. Öwürliýdiňe diýipdir. Sümmemdi ve wazirhu ve saddiqhu. Barda musulman bolla arkadaş şoňa diýipdir. Barda musulman bol, iman getir şoňa, özüňde arkadaş diýipdir. Kömekleş şoňa diýipdir. Ýöne saňa bir amanatym da bar diýipdir. Şu goşgyny men tarapdan şoňa amanaty täbil ber diýipdir. Arapça bir goşgy okapdyr. Şunu ýadyňda sakla diýipdir. Täbil ber barda. Ahir zaman peýgamber diýipdir. Kısacasyň bir näçesini okap berýär. Eşhedü billahi zil maali ve faliqil leyli ve sabahi. Ursilte ted'u ila yaqinin yurshidu lil haqqi vel falahi. Fasirtu hirsan li ardi beyti qad qussa min kuvveti cenahi. Eşhedü billahi Rabbi Musa inneke ursilte bil betahi. Fekun şefi'i ila melikin yed'ul beraya ila'l felahi. Allah bilen Allah'ını şahit tutunyan, Allah bilen and içýän, geceleri gündüzleri aylap duran Allah bilen and içýän. Ey peýgamber, açyk hak iýerilen peýgambersin. Ak ýolu, dünýä ahir gönelmege iýerilen peýgambersin. Mena garra adam boldum. Öýümün guşetinde oklanan kilim ýaly palas ýanyk öýümün bir çetinde oklanan garry boldum. Inni güýjüm de ýok, kuwatym da ýok, baraýyn niýsem. Musa peýgamberiň Hudaýy bilen and içýän, ýani hak Allah bilen sen Mekke'de peýgamberlik beriliş mahalla sen peýgamber. Senden isteýän kıyamet gününe elimden tutýan bolýapdyr. Inheşini Abdurrahman ibn Awf men Yemennedim, eşitdim. Basımrak yüküm danıştırıp uğradım Mekke-i Mukerreme'ye de. Mekke-i Mukerreme'ye geldim. Evvel kime sataştım? Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anh. Ve kâne haliten dostumdu deyiptir. Oturuşyadım şuna vardım. Dostum şeyle gurrun oldu Yemen'le deydim. Tamam haberler aytdım. Onu aytti hâzâ Muhammed ibn Abdillah aleyhissalatu vesselam. Aleyhissalatu vesselam. Aleyhissalatu vesselam
ve rahmetullahi ve berekatuhu ebede. Kad ba'atahullahu Teala rasulen ila halqihi fa'tih. Onun hava diptir. Allah Azze Celal Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı fi hamret bir verdi evlenmeyeni bar diptir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın mübarek öyüne geldim, o da enemiz Hatice'nin öyüdü diye. Enemiz Hazreti Hatice. Ecazallım öye girdim, öye girimde Nebi Ekrem aytti. Felemma ra'ani zahika aleyhissalatu vesselam. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam icazı verdi. Geliver öye Abdurrahman neydi? Öye girdim, yüzümü ve zef gulli ve aytti. Ara vecihan halikan. Edepli, gülür yüzlü kova adam görüyenliktir. Ey Abdurrahman, hamelte ileyye vedi'a em erseleke mursil. Fehatiha. Amanat bilen, bir namı bilen, bir sargıt bilen gelene men deýän dipdir. Amanatın bolsa getir bereýin dipdir. Himyeri ýaşulyň ýanyndan gelýänmi dipdir. Allah Azze Celal Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı haberletipdir da Abdurrahman ibn Awf'un ýagdaýyndan. Ama inne aha Himyer min hawasil mu'minin. Gawa adamdyr ola dipdir. Oham men şu wagt musulman boldum. Oham okan goşgusyny okap berdim. Oham Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy. Kan imanlı adamlar vardır, meni gören aklar dipdir. Ve musaddikun li ve ma şahidani. Muhammed Peygamber'in aydan kepler doğrudur diyenler vardır, menen oturşan aklar dipdir. Ulaika ihvani hakkan. Menen oturşanlar sahabalam moliye. Emma meni görmäni, menen oturşmany maňa iman getirip ananan adamlar olar men hakkan men dogollamdır dipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman serişi cemaatler. Nebiyli bir azim dersler var bu görüründe. Ol yaşuli, Yemen'deki yaşuli, gözleşip durulmuştuk bir adam gelse sargıt iyi verecek. Abdurrahman ibn Awf'un Mekkeli'nin milp haber iyi veriptir. Könüler aydıptır, kovkep insanın kalbini şovga koyar deyiptir. Kovkep adamın kalbini hoş et yer deyiptir. Kovkep adamın yüreğini hoş et yer deyiptir. Peygamberimizi hoşhal ediptir. Nebi Ekrem'i beğendiriptir kovkefi bilen. İman kefi bilen, ak kefi bilen, doğru kefi bilen, yüreğindeki kefi bilen. Köne evliyalar kadim Allah'ın dostları aydıptırlar. Kovkep insanın kalbini şovga mindiryendir, hoş et yendir deyiptirler. Abdurrahman ibn Awf verin, vaktinin kadrini biliptir. Günün güymemenler yaş oğlanlar. Vaktini geçirmendir. Sen men ulu almalı dersimiz şikefi ov belli. Ertirinde, ine ertir şembe. Bula bir belli bir zat. Bir neçe adamlar var yerin yüzünde, milyon hain sallar var ertiye kalacak gelir. Bu bir elbette belli ceda. Ertiye kalmaya bir neçe adamlar gidecek. Münglerçe adamlar. Aham şu sözü eşdiyen, şu mübarek kıssani eşdiyen, şunu fikrinde olsun. Şimdi dünyam tamam olsa, şimdi dünyam tamam olandan sonra, men ahiretimde beni gönündürecek zat neme? Şu dünyam tamam olanna, men ahiretimde bana yarak olacak, bana kömekçi olacak, bana yoldaş olacak zat neme? Şun fikrini bolmalı. Vaktin geçirmeliler. Bir vakt Hudaýyň dostlarynyň birinden sorapdyrlar. Sabr etmegiň en kıyın sayısı diptirler. Sabr etmek diýdik zydanmakda. Sabrın en ağır sayısı diptirler. Hamana bir adam bolýa, enatas dünýeden geçýär, bir adam bolýa, oğulgyzy dünýeden geçýär, balasy dünýeden, dosty dünýeden geçýär. Şu ýagdaýlarda birinden sorapdyrlar Allah'ın dostlarından en sabrlyň ağır sayısı. Yani soran adam da büyük evliyalyň birmiş. Onu musibete sabretmek mi diptir? Onu ol büyük evliya işte yok diptir. Ola sabretsem sowabym bolar dip Hudaýyada salyp oturuvermeliler diptir. Onu oğlun şoğun ep berip jeň meýdanyna gitmek mi? Ya bir sadece Hudaýyň diýen netjek boluň diýip agyr gelýän nefsini şo taýda sabretmek mi diptir? Oy diptir, bula diptir, Hudaý menden razy bolar dip Allah'ın çağırıp edivermeliler diptir.
İyi olmasa bana soňy gowy diýipdir. Onu diýipdir sabr bir günah işetjek bolsaň ay Hudaýjan men şunu etmäýin näme kynmy diýipdir. Onu mına sabr etseň soňy gowy diýipdir. Onu ol adam aýdypdyr. Mundan başga näme sabr var ýa kyn bolsun diýipdir. Es-sabru anillahi azza ve celle. İň sabrlyň bidirewi, iň sabrlyň haramy, iň sabrlyň sabryky Hudaý söýmeýe, iň sabryky gaty bidirek zat, sabryky gaty garanky, sabryky iki dünýä adamy owurraýat ýa Allahdan daşlaňa sabr etip gezmek diýipdir. Şu günah işin içinde girip be, men gowy adam bolmallaryny diýene, şu günahın içinde Hudaýdan daşlaňa sabr etip gelýär diýipdir. Iň sabryň bidirek işi diýipdir. İýdi de ýok diýipdir. Akıbeti ýok diýipdir. Bu yan qaytyan sabrlaňa, oňa sabryň soňy derman niýetleri ola diýipdir. Emma Hudaýdan daş ýedipbe, şu daşlygyna da sabr etip gezip, şu bir geň zat we agyr zat we iýdi ýok diýipdir. Soňy ýok aslan diýipdir. Muňa araplar as-sabru anillah diýär. Hudaýdan daşlyga sabr etip gelýär. Muny musulman adam eşitse her ýerlerde eşitse gowy düşünýändir. Musulman adam bir günah edenden soň öýüne gelse özü darygyp, ýürek kiçigini bilmeýär. Tüs iman naşa. Ey men günah edipdim Hudaýjan men bagşla, sabr etip bilmeýär Hudaýdan daşlyga. Allah'dan daşlyga sabr etip başaranak. Ya bir namazy galypdyr, her zat sebep bolupdyr, galypdyr namazy. Ýüregi ýarylyp barýar, şu Hudaýdan daşalyp barýarlygyny sabr etip başaranak. Hak musulmançylyk şu cemaatler. Hak musulmançylykdaş. Allah'dan daşlyga sabr etmeler. Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anh bir adamlardanmışdyk ki şükürlü ve sabrlymışdyk. Allah'dan daşlyga, Hudaýdan daş ýetmege razyçylygy ýokmuşdy. Cemaatler şu malyny gaýtay deyin. Beter mülkü kenmişdik Abdurrahman ibn Awf'un. Malynyň geň ýarsyna Peýgamberimiz baqa harjetdi. Soňra da bir harjetýän zady we onu alan okap berin. Yeni de soňra niçaha wagtlarda hyzmat etdi İslama. Yeni dünýeden geçenden soň 1000 aty varmış, 3000 dowary varmış we niçaha altylar varmış. Emma Hudaýdan daşlyga sabr etmändir. Hudaýdan daş bolup gezmege razy bolmandyr. Gelýärler Medine-i Munawwaraga hicret etýärler. Medine-i Munawwaraga gelende Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam sahabalaryň biri bilen muny dogan etýär. Aham Medine'ye gelende töwregimdekileri ýük bolmaýyn diýip dullani ala bazar ýerde bolýar, bazara barjak diýipdir. Ozul tijareti ökde adam, ozul Yemene gatnaýan adam, sewdaçy oglan bazar ýerde bazara girip ýa keşk, kurt şizatlardan muamele edip bir dowaryň dersi şizatlar alyp muamele edip başlap bir işde oňupdyr. Soňralarda maly mülkü kän bolýar. Birün enemiz Hazreti Aişa radıyallahu anha Medine-i Munawwarada öz mübarek otagyna oturmuş. Mübarek otak şu mahal Nebi Ekrem aleyhisselam, Ebu Bekir Siddiq, Ömer el-Faruk üçünün mübarek kabri. Şu mahalky kabr enemiz Hazreti Aişaň otagy. Şol otakda oturmuş. Dumur ses eşitipdir Hazreti Aişa. Fertajjatil Medine. Medine-i Munawwara zilzile bilen ýaly bolupdyr. Yer titreýän ýaly bolupdyr. فقالت رضي الله عنها ما هذا؟ نعمل ديبتر يرتريام ديبتر. قالوا عير لعبد الرحمن بن عوف قدمت من الشام تحمل من كل شيء فكانت 700 بعير. قلنا ديبتر لا اي انا من عائشه عبد الرحمن بن عوف كروني المدينه على ديبتر له. Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh'un kerwini geldi Medine-i Munawwaraga. Mamelet yani kerwini. Şam'dan geldi 700 diye 7'sinin de üstü yükten ne oldu deyiptirdi. Enemiz Hazreti Aişa deyiptir. Men ozul Peygamberimizden eşittim deyiptir. Abdurrahman ibn Awf emeklep cennete gireceğini deyiptir. Abdurrahman ibn Awf emeklep oğlançık emeklemeyemi. Dik durup dälle emeklep cennete girjegini eşitdim diýipdir. Muny Abdurrahman ibn Awf'u eşitellen biri barıp habar beripdir. Enemiz Aişa şikayet aýtdy diýipdir. Abdurrahman ibn Awf ýortyk gelipdir. Enemiz Hazreti Aişaň ýanyna gelipdir. Ey enemiz diýipdir. Senden maňa bir söz bardy diýipdir.
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın aydan söz diptir. Şonu bana qayta aytsaň öz kulağım menen eşitsem diptir. Enemiz Hazreti Aişa aytipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan eşittim. Ra'aytu Abdurrahman yedhulul cennete habwan. Abdurrahman ibn Avf gördüm emeklep cennete girip barýarlygyn diýdi. Men şunu kulağım menen eşitdim Resulullah'dan. Abdurrahman ibn Avf da odul özü de eşitipdir Peygamberimizden. Fe aqrillaha taala yutli qadameyke. Ey Abdurrahman, malın kan, sadaqaňy gow garip gasary bir, ayagyň çözülsün dik durup girjek bol, ýoksa emeklep girjeksin ne aýtdy diýipdir. Sen malyň beter kan, garip gasary gözleýän bol. Fe aqrillaha taala yutli qadameyke. Garip gasar gözleyen bol, iki ayağın çözülsün dik durup gir. Yoksa sen cennet bilen buuşlogly hesap kitabın kan bol, onu da emeklep gireceksin dipdir. Nebi enemiz Hazreti Aişa'dan eşiteni vallahi. Abdurrahman ibn Avf aydıptır. İn istata'tu la adkhulannaha qaiman. İnşallah gücüm oyorun dik durup cennete girecek boların dipdir. Ya ummah, ya ummah, ey enem Aişe şayet bolliptir. Ya ummah, ey enem diptir. İnni uşşiduki. Sen şayet bolliptir. İnneha bi ahmaliha. İnneha bi ahmaliha ve ahlasiha ve aktabiha fi sebilillahi azze ve celle. Şiidik diýänipdir. Diýeler bilen, yükü bilen, üstünün palası bilen, noktaları bilen bile şudursun sadaka etdiğin Hudaý ýolunda kime buyursan bir paylasın dipdir. Başarsam dik durup girecek bolaryn dipdir. Emeklemekten ayağını söderin inşallah dipdir. Ine şükür makamına ve sabr makamına cennet bilen buuşlanan Hazreti Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh'ın derman hizmeti. Emeklep girmeyecek bolaryn, böküdüklep girmeyecek bolaryn, dik durup yürep kadam girecek bolaryn dipdir. Yedi diyen yükü bilen bile sadaka edýärdir. Yükü bilen, noktaları bilen, palasları bilen, näme egneşi bilen bile şo dursun diýipdir. Näferim bölünýän bolsa paýlansyn diýipdir. Allah Azze Celalyň ryzaýatynyň üçin. Ine maňa diýäle, Hudaýdan daşlyga sabretmesizlik. Şu dünýä makamyna, ýaş oglanlar hajdadylar gow diňlen. Şu dünýä makamyna bular ýaşap bäke bir şikefe aydın inşallah öwde de Hudaý koklasa aydaryn. Abdurrahman ibn Avf dünýeden geçenne Hazreti Ali näme diýär? Ey Abdurrahman, dünýede halal lezzeti gördüň günün iýişdiň, ahiretinde kazanyp gidenlersin diýär. Gaýtaý deýin. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh Hazreti Abdurrahman aýtdy, dünýeden geçin. Cenazasynyň üstüne bar aýtdy. Dünýeden geçigli ýaty cenazasynyň üstüne bar aýtdy. Ey Abdurrahman, dünýäň halal lezzetini, keyfini gördüň, ahiretinde kazanyp gitdiň. Hoş Allah ýarym diýär. Tüýs musulmançylykda. Şu dünýä makamyna hemmemize dersde. Wagty da bolsa, maly da bolsa, ilmi da bolsa, zerinligi de bolsa, işi de bolsa, halal özünün Hudaýyň ijaza beren ýagdaýyny gününüp iýip içer, emma bir pikrin ul ýeri ahiretinde bolmaly. Bu dünýäň tamam bolandan soň men o ýagdaýda nähili bolaryn kan diýmek. Ay bolar diýmesizlikde. Ine özüňden şeýle gaýratyny artdyrmakda. Ey musulmanlar, ey hacıdadeler, ey imanly zenan we merdanlar, Nebi Ekrem, Nebiyyur Rahmet aleyhissalatu vesselam bir derman sözünde aýdýar. İyyakum ve'z-zanna fe inne'z-zanna ekzebul hadis. Hadisun sahih. Ey musulmanlar, betguman bolmaň diýipdir. Ey musulmanlar, birini bidirek guman etmeň diýipdir. Gara guman etmeň diýipdir. Bir gün Resulullah aleyhi ve ala cemi' ummetihi es-salatu vesselam ve rahmetullahi ve berekatuh aýdypdyr. Ey musulmanlar, her kim sadaka getirse, her kim şumat sadaka öýünden näme getirse, men kıyamatda şoňa şaýat boljak. Hudaýa şol adam şunu getirdi diýip aýtjak diýipdir.
Oham her kim sadakasını getiripdir. Oham şu 3 milyon içinde bir kısa ýagdaýdamışdyk da, her kim sadakasını getirsin diýipdir da. Oham bir yüzüwüzi gelşiksiz, yani şu tofun içinde, şu cemaatin içinde in yüzüwüzi zahiren daşının özüňde bir gelşiksiz adam, daşının owadarlygy ýokmuş. Bir owadan maýa, owadan diýeni getirýänmişdi, sadaka etjek bol. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem hadihi sadaka. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Getiren maýa, getiren diýen sadaka mı diýipdir? Naam ya Resulallah. Hawa ya Resulallah diýipdir. Allah'ın razyçylygy üçin getirdim diýipdir. Ohum ýa içi gara münafyklaryň biri oturanmışda. İçi garan adamlaryň biri oturanmışda. Onu men maskhara etýäniň biri oturanmışda. Hudaýdan paýsyzyň biri oturanmışda. Ol oglunça aýdypdyr, Peygamberimiz eşitmermi kadip. Getirin diýesini özünden owadan diýesini getirin bolup bäbi diýipdir. Nebi Ekrem aleyhisselamın mübarek kulagyny barıpdyr bize, eşitipdirdi. Min maskhara etýän kefini. Aýdýan kefini özü zaňlaryň namart. Getirin diýesi özünden owadan diýipdir. Ketmişi. Näme manasy var şu kefin? Bir iki ayaklı insan adamı. İnsanlığından, özünün adamdığından haya etmeli şol adam. Yani ki 3 nefer güldürecek bulup aydan kefişi. Vah Resulullah can näme diýipdir diýsene. Nebiyyur rahmet näme aýdypdyr diýsene. Nebiyyur rahmet aýdypdyr. Kezepte. Yalançy diýipdir. Ýanky biderek adama. Bel huve hayrun minke ve minha. 3 gaýtar aýdypdyr. Kezepte. Bel huve hayrun minke ve minha. Kezepte. Bel huve hayrun minke ve minha. Ters aýtdyň diýipdir. Galat aýtdyň diýipdir. Yalan aýtdyň diýipdir. Şu sadaka getiren adam senden ne gow diýesinden ne gow diýipdir. Yalan aýtdyň diýipdir. Ters aýtdyň diýipdir. Biderek aýtdyň diýipdir. Şu diýe getiren adam senden ne gow diýesinden ne gow diýipdir. İşte Abdurrahman ibn Avf da sadakasyny getirecek. Şonda da dinleň cemaat bir küýde bir kap içinde su bolsa daşına yağ sızmaz. Bir kap içinde su bolsa daşına su sızar. Bir kap içinde neft bolsa neft sızar. Bir kap içinde yağ bolsa yağ sızar. Adam içinde eksin sızýanlar daşaryk. Yankı münafığın içinden çıkan sızan da diýdi kefi. Diyetimin özünden owadan diýýär. Hiçbir erk adamyň aýtmal kefimiş. Bar kafirmiş çıkışa zaňlar. Bir insanlığından tanmalı şu kefine. Bir musulmana dursun hadir berdi. Yan kefaydana münafık kafir. İnsanlığından utanmalı kişi. Adamın içi qara olsa cemaat, adamın päli biderek bolsa insanlığın yadından çıkarýanmışdyk. Oğlum Hudaýdan dilemeli, Hudaýa bizim yürek qaralygymyz ýok bolup, Hudaýa bizim yüregimiz ak bolsun diýip. Hudaý Taala ey dinläp duran cemaatlar, sizin yüregiňiz ak edip, o kıyamet günü bir tofar adamın yüzü ak boljak, bir tofarın yüzü qara boljak. Allah sizi gurrun eşitýäniniň hormatyna, içerliňiz dostlaryňyz bilen ýüregi we yüzü aklardan etsin. İýdin dinle. Emran Nebi sallallahu aleyhi ve sellem en yecma'u sadakatihim. Yığnan bir yanak sadakalar diýipdir. Ve kana li Abdurrahman ibn Avf 8000 dinar. Şomuğa Abdurrahman ibn Avf'ın 8000 misgal altyny varmış. 8000 misgal altyny varmış. Altınların doğru orta arasından ölüptür. Yarısını alıp kaydıptır. Şu yarısını Allah için sadaka verecek, yarısını oğlan uşağıma koyacak deyiptir. İnhemini alıp gelip Nebi Ekrem aleyhisselamın önüne koyuptur. Kan mal bir de. Nebiyyur rahmet aleyhissalatu vesselam aydıptır. Gör, içini urdan ne ol Resulullah canın ak sözünü dinle. Hudaýa Abdurrahman ibn Avf'un getiren malına da bereket ber, öýünne koyan malına da bereket ber deyiptir. Ina ak keppe. Ol içi qara münafıklar oturanmışdyk. Görýäňmi diýipdir. Adamlara göz etip getirdi ha diýipdir. Göz için etýär diýipdir. Riya etjek bolup getirdi diýipdir. Adamlar çaşandan soň oglunça getiräm Allah diýipdirler. Ýöne göz etjek bolup
Abdurrahman ibn Awf döken sadaka veriye didirjek bolup getirdi haşyl adam diýipdirler. Soňra erti adamlaryň içinde men sadaka berdim diýip tekepirlenjek bol ya haşy diýipdirler. Diňleň. Şu kişi kepler aýdanlar münafıklar ha Rasulullah janyň ýang aýdan sözüni bildi. Bidirekleň bir içgaralan kafirin aýdan kepini bildi. Munnagy ýöle göz için göz etjek bolup bädipdirler. Adamlary özüne gow diýdirjek bolup kafirle şey diýipdirler. Ýygyny dinlesene. Yeni bir garyp adam varmışdy. Ol aýtdy akşam gerşime yüp taňdym, tanap taňdym diýipdir. Aham bar ýok pul jadyma 2 halta hurma alym diýipdir. 2 halta hurma. Arkama alym diýipdir. Bir halta hurmana öýme düşürdüm diýipdir. Garyp adammış. O bir haltanyny amany 1 kilo ya 2 kilo hurma. Onu diýipdir. Arkama alyp Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruny getirdim diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem unthurhu fil mescid. Mescide bir zat ýazypdyrlar, bir mata, bir parça ýazyp goýupdyrlar, her kim şoň üstüne getirýärmişdik. Şolaň üstüne seça diýipdir, şolaň üstüne okla diýipdir. O ýanky bidirekler masgar etip gülüşipdirler. Laqad kana Allahu taala ganiyan an sa'i hadal miskin. Munna diýipdir. Bir çanakdan 1 kilo hurmadan sadaka boljakmy diýipdir. Gidip gülüşipdirler şeýle. Bir çanak faqir adam, garyp adam öz tafanny getiripdi da, munna beýtip masgar etipdirler. Munna diýipdir. 1 kilo hurma getirýär diýipdir. Hudaý 1 kilo hurma nämetsin diýipdir. 1 kilo hurmadan sadaka boljakmy diýip gülüşipdirler da. Ine bir maňa da beýdipdirler. Mal kan getireni de beýdipdirler. Nähili bilen dilini maglamaly. Nähili dilini maglamaly bilen. Näme ýol bilen maglamaly? Yok, bağlap bolmaýarmyş cemaatler. Uluqon akarsulyň öwün bağlap bolar. Emme içgar adam dilini maglap bolmar. Sa'di aleyhirrahman diýär. Bekuşiş tavan diclera piş bast, welikin naşayet zabany beden diş bast. Şalla bersen uluqon ýaplyň öwüne set tutarsyň diýipdir. Suwuň öwün maglarsyň diýipdir. Emme şalla bersen ey ahunjan bu wagtlaryň menen diýdirek adamyň dilini maglarsyňmy kadime diýipdir. Şalla bersen 3 pil külen haly bersen diýipdir. Ýyny 1 kilometr suwy öwün maglap bolar, gumguýy bersen diýipdir. Set baglap bolar diýipdir. Emme bu gürrüňleri mundan ola qarrak gürrüň aýdanyň menen diýdirek adamyň dilini maglarsyň kadiyama diýipdir. Ola aýtsagyň aýtyp galar diýipdir. Zeherli ilan zeherin bir wagt seçmeli bolar diýipdir. İçinde nur ýokda, garaňkysy bar, onu ýaryp bar ýa-da, garaňkylyk onu ýaryp bar ýa, zyňmaly bolýardy. Ol musulmanyň ahiret derejede eşitjek. Ine bir ol Abdurrahman ibn Awf şey diýipdirler. Munna göz içine tipe diýipdirler. Adamyň içinde nur bolsa cemaatler taşynan nur sızýandyr. Dilinden nur çykar, hareketinden, hatta şoň gülşünden nur çykýandyr. Bunun Kur'an-ı Kerim'de bir sure nur wa Allah'ın şey diýip aýtdy. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح Allah diýär. Musulmanyň gursagyndäki nur bir taqçada, bir morda ýanyp duran, ýalfylap duran tanusyandyr, çyraýarlar diýipdir. Musulman nurludyr. Ýürüşi dagda nurlu, uqa gitişi de nurlu, nahar işi de nurlu da musulmanyň. Emma bidirigin kefi de garanky, özü de garanky, ýüregi de garankyda. Herkim öz içindäkini çykartdy da. Herkim öz içindäkini aýdypdy. Oňam sen bir gawy işedende hükmen min boýnal. Hükmen boýnal. Mescide barsaň da, Kur'an okuýsaň da, ine gürrüň berseň de, gürrüň berseň däl, gürrüňe gelseň de kefeşdersiň. Berseň gürrüň wagda aýtsaň diýme, olany belli. Gürrüňe gelseň de, gawa adama berekelläni aýdar, ol biderekde zeherini döküp galar. Biderekde öz garaňkysyny çykaryp galýar da, çare ýok. Kanun-i ilahi yerin yüzünde şeyle vardır da. Bu kadimden gelýän ýol. Peygamber aralarında vaka aydılma lalakymış keple. Yoksa. İýdin dinlesene. Her kim sadakasyny getirsin nitta ýa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Hazreti Ömer de öýüne baripdir. Kan malyma ba diýipdir. Şoň ýarsyny alsam boljak diýipdir. Ýarsyny oglanyň şoguna goýupdyr. Ýarsyny alyp gaýtypdyr. Aham yankı münafıklar zır yıkar, zır zavay, zır içi de herli otuyda. Eturai ya Ömer? Ömer sen ne gözetýäňmi diýipdirler.
Seni gözetýäňmi diýipdir, oğrunça getiräm Allah diýipdir. Nebi Ekrem aleyhisselam buyurdy ahim götürün diýip ýaňy. Hazreti Ömer radıyallahu anh cevabını aydypdyr. Nam, hawa gözetýän diýipdir. Urai Allah azza ve cel ve urai Rasulahu aleyhissalatu vesselam ve amma gayruhuma fela. Hawa gözetýän diýipdir. Size gözetmek diýipdir. Allah'a gözetýän, bendelerinin batırlygyny Allah'a sabit etýän diýipdir. Peygambere gözetýän, ummatynyň batırlaryny hoş bolsun diýen diýipdir. Size gözetmek diýipdir. Nam diýipdir. Hawa gözetýän diýipdir. Allah'a gözetýän, Allah görsün niýetýän diýipdir. Yoksa Hudaý adamyň içini bilýär ahim. Hudaý içindäki gowlugy çykar da şaryk diýipdir. Hudaýa gözetýän diýipdir. We Rasulullah'a gözetýän diýipdir. Ummatymdan adamlar bar diýsin diýen diýipdir. We amma gayruhuma fala. Size gözetjek bulamak diýipdir. Siz halanjaňyz diýipdir. Inhe büwenen içinden nur çykdy. Öz içindäki nuruny, içindäki manany daşyna syldy, daşyna çykardy. Her qap içindäkini çykarýar. O bennedi Hazreti Ömer'de içindäkini çykartdyr. Hawa gözetýän diýipdir. Yani Allah'a gözetýän diýipdir. Resulullah'a gözetýän. Sana gözetmek diýipdir. O netije näme şu kepläpdir onlara? Hiç zat. Netijesini soramasyna şolaň özü näme etýär diýdi. Şola näme işleýär öýdüş? Musulmançylykdan çyryym, insaniýetden çyryym, hizmetden çyryym. Şolaň özü näme işleýär? Näme haly bar? Oňa at takmaga. Näme haly bar? Ýöne şiýah diýilir cemaat. Feyeskharuna minhum. Sakhirallahu minhum ve lehum azabun adim. Ine şu gurrunluňsyna Allah aýat indiripdir da. Ey cemaat, Allah aýat indiripdir. Ýan gurrunluňsyna. Manasy näme deň? Feyeskharuna. Ýan adamlar masgaret ýaly musulmanlar diýipdir. Yo'q bola ýaly diýipdir. Ýani 3 nefer güldürjek bolup, olaň ýüregini agyrt ýaly musulmanlaryň diýipdir. Sakhirallahu minhum. Allah aýtdy. Beýdip oýnaýanlarynyň jezasyny berjek bolar diýip. Beýdip yo'q bola ýanlarynyň jezasyny berjek diýip. Hudaýa iman ba ýürek, Allah'ın nazar salan ýüregi musulmanyň ýüregidir. O ýüregi agyrtmak gaty günäkarçylykdyr. Midenni bilen atyp durmak gelişip. Oýun aýdaýyn diýmek gelişir. Ak aýdaýyn diýmek gelişir. Hak aýdaýyn diýmek, o da haçan, o da özüne barıp kenara çek, ýanyna başga adam bolmasyn. O da nesihatly bir urun biljek bolsaň, aýtjak bolsaň. Bir wagtda bir adam bir märekede, ol Imam Azamyň zamanynda bir adam bir ulamalyň birine, bir ewliýalyň birine dur hay dost, sana aýtjak nesihatym bar diýipdir. Bir adam hamany bir mescidin eýwanyna, bir gowa adamlaryň arasyna, bir jemaatyň içinde bir adam, bir gowa adam, bir ewliýa adam, bir alim adama diýipdir. Hay dur diýipdir, sana aýtjak nesihatym bar diýipdir. Ol Imam Azam Ebu Hanife ýaly adam näme diýipdir? Nesihatyň bolsa meni ýeke kenara çekdi aýt diýipdir. Märekäň içinde utandyrjak bolsaň, nesihatyň özüňki bolsun, içinde sakla diýipdir. Gerek däl diýipdir. Şun aýdan jogaby diniň jogaby, hak aýtýaşy. Dogry aýtýar. Allah'ın aýtýanyşy, Resulullah'ın aýtýanyşy. Kenara çekdi aýt, utandyrmana aýt. O märekäň içinde haýta namazda beýtýän hadip özüni bir höwnäme sıratda onu utandyryp goýmak şeriatda ýok. Allah ijazet bermeýär. Hudaý üçin aýtýan bolsa aýtmasyn. Yok, başka zatdan çürüyüm aýtýän bolsa o halancası bolýar. Onu Hudaýyň jezasyny berer. Onu utandyrmasyn beýtip. Musulmanyň hormaty bar. Musulmanyň ıhtıramy bar. Özüňden kiçide bolsa rahmy bar. Özüňden ulyda bolsa ıhtıramy bar. Ine din. Ine hamana ýanky gurrun içinde de hamana şol gözetýänmiş. Ýanky Hazreti Ömer, Abdurrahman ibn Awf hamana şolar gözetýänmiş. Ya gözetýär, yani adamlardan çürümüş etýär. Hudaý üçin etmeýär diýeli. Oham şu kepläp duran adama diýärse, o saňa näme oham? Sen näme? Hudaý senden sorajakmy şonu? Hudaý aýtjak şu kepleýän adama, saňa näme diýjek? Sen özüň oňor diýjek. Nesihatyň bolsa barda kenara çekdi aýt diýjek. Näme diýmeli şoň jogaby? Jogaby ýok utançlykdan başga. Jogaby ýok ruswalykdan başga. Jogaby ýok biýabrylykdan başga. O ýöne kepleýärligi bir näçe zatdan şu namart dünýäň içinde özüne hesap açýar,
men şonu güldürenim menen, şonu utandıranım menen maňa zat diýilmez diýen wagt özüniň oturan sendeliýisinden, ýa özüniň ýaşuly aktyk çowlugynyň känliginden, ýa töwregini doganynyň känliginden o Hudaý ýada salanda şondan hesap açyp şu keyfi gaýrysyz aýtdy, emma işte kabrda ýekiji Hudaýa sataşjak ahir. O taýda peýdasy ýokam biýanyň şyma halky magamyň, şyma halky gürrüň, şyma halky daýanýan zadyň Hudaýyň huzuryna baraň diýişdat ýok ki. Ine bila bir gördüm. İkilençisi de sen gowy işetýän adam şunu ýatdan çykarma. Ya gelin bolsun, ya gaýnana bolsun, ya er bolsun, ya däde, ya ata bolsun, ya ahun bolsun, ya karment, ya karger. Şu gowy işediňden soňra azaly kefa eşitmeli bolarsyň. Onu qadimdan gelýän zatda, bunu peýgamber eşitipdir. Peýgamberler eşitipdir, sahabalar eşitipdir. Abdurrahman ibn Awf eşitipdir. Hazreti Ömer eşitipdir. Hiç tatlı deyip bilmeýärler tarafada. Turakana yoksa vurup benzip hiç tatlı değil bir yerde. Resulullah zanne eşitip şolong azaly keplerini. Ol Hudaý üçin onu ýudunmaly bolýar. Beter ýüregiň agyrjak bolsa, beter ýüregiň agran düşjek bolsa, bilýänsiňiz ýa görýänsiňiz ýa eşitýänsiňiz bir ömür ýaxşylyk edip ötýär biri. Bir ömürde şondan narahat kefeşlik gelýär. Ajip bir geňzat. Bir ömür ýaxşylyk edip ötýär. Bir ömürde şondan narahatçylyk eşitip gelýär. Şonda ýüregi agyrsa bir kase suw alsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nur ya Allah. Fessin. Bir kase suwa ya nur ya Allah'ım demirsin öýde ha. Bismillah. Awtlasyn. Şo suw boqurdygynyň geçdi ýüregin giňdir 2 sagatla. Şo nur kelemany suwa siňdirip, şo suwda gowresini siňdirse içine nur bolup gitýändir. Yüreklerden köşdür. Yürek ağırsın köşdür. Il gayr Abdurrahman ibn Awf. Cennet bilen boşlanan beýik pispel beter maliken Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh. Beter pispel adammış. Uzun moylu ovadan adammış. Pispel adammış. Hizmetkarlarkenmiş işini etýän adamlar. Şu kärgerler iş etýänlerin içine girenni ne evin maşynyna saýlanýanmyş, ne kepleyişine saýlanýanmyş, ne saçagyň maşynyna oturuşynda saýlanýanmyş. Bir beýik gawa adammış. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzurunda kan sahabalar oturanmış. Owadan sesli, ýokumly sesli, ýumşak sesli sahabalar meýli Kur'an-ı Kerim okapdyr. Tamam sahabalan gözlerinden yaş akıptır. Fakat Hazreti Abdurrahman ibn Awf'un gözünden yaş akmandır. Besbelli Abdurrahman ibn Awf'un gözünden yaş akana. Fakala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İllem yekun Abdurrahman tazat aynah fakat taza kalbuhu. Ey sahabalarım diptir. Abdurrahman ibn Awf'un gözünden yaş akmadı diýmen, kalbinden yaş aktı diptir. İnsanyň ýüreginden yaş akýanlygy amalyny belli bolýandyr. Gözüň ýaşy derman zatdyr. Kıyamatda cehennem oduny söndürýän zatdyrdyr. Bir qatrasy Allah üçin dökülse, bir qatra, bir damjasy derýalarça güýji we cehennem oduny söndürmege. Göz ýaşy beýik zatdyr. Emma çyn göz ýaş adamyň amalyny belli bolmalydyr. İnsanyň etýän işini belli bolmaly. Abdurrahman ibn Awf'un ýüreginden ýaş akýanlygyny amalyndan diňlen. Bir gün Hazreti Abdurrahman ibn Awf bilen sahabalyň biriniň arasynda bir narahatçylyk düşüpdir. Aýyrsana, sowuşsana, aňyraga otursana diýip her gaýsy tok gitipdirler. İnsan adam ahirde bir düşýär da bu. Ohum o taraf maryzlapdyr, sirqawlapdyr, düşükde ýatypdyr. Abdurrahman ibn Awf onu soramana barıpdyr. Ohum gafyny gakypdyr. Ol maryz düşükde ýatan aýdypdyr, gafyny aňyrsyndaky gelen kim diýipdir, gafa gelen kim diýipdir. Onu baryp görüpdirler. Abdurrahman ibn Awf gelipdir diýipdirler. Yani ol adam iki sen menen narahatysy bar. Sen adam ol adam ki sen menen agza düşüpdi. Sen menen narahatçylyk düşen adam. Geňzat diýipdir. O menen men dogry aram ýok bolýam diýipdir. Gelsin diýipdir. Aham dost ýanjak bolup, "Assalamu alaykum" diýip gitdir. Aham oturupdyrlar, aham düşüpdi ýatan aýdypdyr.
O adamda ola dogryny aýdýardy. Wagt dogryny aýtmak gerek, aýdylanyň soň dinlemek gerek, dinlenenden soň bilmänçlik bolmasızlyk gerek sen. Bilinçlikde bolmak gerek diýsen. İştibeştik, dinläp, bilip, ýene bilmänçlik bolup gitmekdir diýerek zada. Ol düşüpde ýatan aýdypdyr, wallah, ya ahi anta hayrun minni. Yüreğimden aýdýan Allah bilen ant bolsun sen gowa adam diýipdir. Düşükdäki ýatan mariz soramana gelen Abdurrahman ibn Awf aýdypdyr. Sen menden gowa adam diýipdir. Abdurrahman ibn Awf aýdypdyr. Oy peýdime dogunum diýipdir. Beýtmesene diýipdir. Näme diýen diýipdir. O düşükdäki ýatan dogrusyny aýdypdyr. Bala, wallah anta hayrun minni li'annaka law kunta al-mariz ma udtuka. Delilim ma sen gowduňa diýipdir. Sen nag düşükde ýatyp merizlen bolsaň sen soramany men barmajagym sürümdir diýipdir. Sen deliň diýipdir. Sen gowa adam sen diýipdir. Adam cemaat sen gowa adam, sen gününen adam, sen gününjel adam. Hudaýyň rahmatynyň eteğindäki adam şu bir gowluklar, bir sogaplar, bir Hudaýyň rady boljak zatlary bolsa, şoňa sümüşýe, şoňa girişýe, şoňa pursat tapýar. Şonu elden bermeýär. Gününen adamyň alamaty. Ol ýa aýtdyk, kalby nurly, kalbyny ýüregini araslayan adamyň alamaty şu. Muny gözläp, taşyndan gözläp biriniň ýüregine nazar berip bolana, her kim öýür kalbynden habar almaly. Yüreğimden haber almadı. Çünkü kıyamet gününe Allah Teala şu dünyada يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Allah diye, ey bendelerim, kıyamet günü kimin yüreği salim olup gelse şonu gowarýarlar. Wagt bir de adamlaryň içinde bolýar. Bir de görünen ha. Ondan çüreyim yevme tubla sarair. Kıyamet günü adamlaryň içindäki niýeti daşyna çykjak. Mun niýeti demişdik. Mun pälir demişdik. Mun aşkyr demişdik. Mun yüreği derip berenmiş. Mun yüreği Hudaýa gaşyna çykanda öýün tamamyny ýokary gidipdir. Hudaýa gaşyn aşky gidenini eslap göýünden çykypdyr. Özü bilen Hudaýynyň arasyny näki cemaatlar zahiri amali salihin görülüňi däl haşy. Özüň we Hudaýyň arasyny näki aşkyň görülüňi. Bir wagt bir padşah kan adam esir edilipdir, tutulupdyr da. Aham padşah şonuň içinde birini öldürmeli hökmetdir. Şonuň içinde birini öldürmeli hökmetdir. Adam da kan bolmaly, Gülistan-ı Saadiyde we evvelçiklerinden. Adam da kan bolmaly, amana padşah beýli beýtde oti wezirleri bilen ol öldüriljek adam da ol beýli giň meýdanna. Onu öldüriljek adam bir direk söýýän bolmaly, foş aýtýän bolmaly, aglyny bilen aýtýän bolmaly padşaha. Näme üçin öldüriljek adam da? Ýöne padşah istilmeýän bolmaly. Hem ara bireme daşra, hem de adamlaryň galmagaly bolmaly. Aham padşah aýdypdyr, in asir çelmi goýat. Näme diýär şol diýipdir. Şu öldüriljek adam näme diýär şol diýipdir. Söýüpdi ha, foş aýdypdy. Aglyny bilen aýdypdy. Aham padşahyň ýanynda kan wezirleri barmyşdy. Şolaryň içinde bir gowy wezir barmyşdy. Ol aýdypdyr. Wal kaziminal gayza wal afina anin nas. Sultanım diýipdir. Olar diýipdir, qaharyny ýutýan adamlary, güzeştetýän adamlary Hudaý söýýär diýip şonu gygyrýar diýipdir. Onu aýdan hakda ol söýüpdi da. Onda bir wezir aýdypdyr, sultanım diýipdir. Olar diýipdir, gygyryp aýdypdy diýipdir. Güzeştetsеň Hudaý seni güzeştedir. Qahar ýutsaň Hudaý sana qahar ýudur. Geçten gowlar ha diýip şonu gygyrýar diýipdir. Aham başga bir wezir barmyşdy. Çygara bir bidire adam iştik, ona aýdypdyr. Näbaýat döwlet merdany şon ma nazdemelek sohany durup goýan. An asir düşnan mi goýat? Ola aýdypdyr, ol bidire adam. Näme ýalan aýdýan diýipdir. Ola padşah söýüp diýipdir. Foş aýdyp diýipdir.
Vel kâzimînel gayze vel âfîne anin nas diye akıyor diptir. Hiç sultanın yanına yalan aytmalı mı padişahın yanına diptir. Sultan keplettir. Durugan vezir beraye men pesendide der rast kuyiyeto. Ey vezir diptir. Sen kıtsın olsa da diptir. Şın yalan ne olsa, şın yalanı bana qow yoktu sen çınından diptir. Durugu u azruye maslahat ve rast tu az batını pelidip beramet. Sen doğruyuna diyen içi qaralıktan çıkaryan diptir. Sen için midirip diptir. Ben de orijinal aydarım ben niyen bulup bozgoqluk salacak bolyan diptir. Niyetin harap diptir. Bilen ne diptir? On ağlı burnun oynayışından men bilyen diptir. Vel kâzimînel gayze qahar yutsan Huday qahar yudur deyip demeyerliği göründü belli diptir. Yani bir vezir ay bir fırsat belkim şu geçilsin bir azat bolsun olong şoğuna barsın niyen qowluğu iyidirlap birin vezir dadı diptir. O adam müdam qowluğun izinlidir. Fırsat görmedi. Ol Hudayın nurunu getirenler adamda cemaatler. Ol Hudayın duası da. Wallahu veliyyus salihin. Kur'an'da ya Huday Teala. O adamdan duasıdır minni. Wallahu veliyyus salihin. Kur'an'da ya cemaatler qovvendelerin duası minni. Wallahu veliyyus salihin. Huday ayt ya Allah Zülcelal ayt ya Rabbul Alemin ayt ya salih bendelerin duası minni. İyisi minni. Arkası minni. Onu dost tutsan minni dost bolarım. Onu düşman tutunsan minni düşman bolarım. Allah'ın kelamı. Gurrun kenara çekmeyin. Qawa adam mıdam qawın izinnedir. Abdurrahman ibn Avf ve avadan sahaban gurrunun içinde kıvırırım. O adam mıdam fırsatın izinnedir qawluk tafayınlı. Şu qawluğu da edeyinli. Açıqrağa edeyinli. İnsanına böyle güç ve cemaat kendisine duracak değil. Verimlilik, akıl etmek, fikir etmek bir gücü var. O adam soğuğa bir işitecek olup fikir eder. Akılından, verimliliğinden hayırlanar. Günah edecek olup verimlilikten hayırlanmak, Hudayın qaharı gelecek yerine verimlilik etmeyi ol qowluk değildir. Aytay deyin. O adam, Müslüman adam, haklını işleder, verimli eder. Men şu yolun istem, şu günahını ekber bilyenmin. Men şu yolun istem, şu yüreğini ağıtmayanmin. Men şu yolun istem, Allah'ın razıyçılığını tafarınmin. Yani o adam fikret ya Hudayın razıyçılığına da. Ama Hudayın söymeyecek zadına. Yani Allah Teala'nın söymeyecek yerine oturup fikretmek o adamın işi değil. Abdurrahman ibn Avf'un derman gördüğünü dinle. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam dünyanı ekberttir. Yani dünyadan geçti. Hombrun Abdurrahman ibn Avf ulu kon kan yeri varmıştı. Suvarlayan yer şunu Hazreti Osman'a satıptır. Onun falanca miktar altını satıptır. Pullarını alıptır. Öz tayfasının metaşlarını paylattır. Başka tayfalardan metaşrakları eşitip iyi veriptir. Ve şu vaxtda enel emilden yani Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın hurmatlı dinanalarının her kim bağ olsa her gaysına honca mali veriptir. Enemiz Hazreti Ümmü Seleme'ye, enemiz Hazreti Ayşa'ya her gaysına honca kesip şu miktar malları ertin deyiptirler. Enemi mallar da enelimize varıp kavuşuptur, enelimizin eline varıptır. Enemiz Hazreti Ayşa ediptir. Men arsal bihada kimi verdi bir kan malı deyiptir getiren adamdan. Abdurrahman ibn Avf'i verdi mi bir mallar deyiptir. Heyle mi deyiptir, o da Havva deyiptir. Heyle mi deyiptir, enemin Hazreti Ayşa'da. O da kulağım menen Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan eşittim deyiptir. Men dünyadan geçemden son o adam sizin uyumda kan mali verer diye vaytı deyiptir. O adam sizin uyumda kan mali verer diye vaytı deyiptir. Abdurrahman ibn Avf müştegol deyiptir. Minni ve hayır dua edecek Abdurrahman ibn Avf'a deyiptir. Kim? Enemin Hazreti Ayşa. Ona men dua ediptir. Sakallahu Teala ibn Avf min selsebilil cennet. Huday cennet çeşmesinin ibn Avf'ı kandırsın. Sakallahu Teala ibn Avf min selsebilil cennet. Eline mal gelen mi oyuna?
Şu enelimize mal gerek olupdyr. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın denanalarına. Eline mal gelende, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın denanalarına mal gerek olupdyr. O adam da yüreği oğuy, niyeti oğuy. Bular kıysaca isem bular insanmış. Bular şerafat adam terçilik bulardır varmış. Bular tüys erk adammış. Bular zaten perişte isinde oldu. Bular tamam hakkını, öz derinliklerini Hudaýyň men şi işetsem Hudaý ady bolar diýip uraýanmış. Gaýtay deň, men şi işleri etsem Hudaý ady bolar. Bu Hudaýa sataşamda abry bilen sataşaryn diýänmiş. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde diýär: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve enne sa'yehu sawfa yura. Thumma yujzahul jazaa'al awfa. Ve enne ila rabbikal muntaha." Ey bennem diptir Allah Taala. Gowyňy et diptir. Gowyňy kimin uymandyk tadaşyn berer. Ve enne sa'yehu sawfa yura. Sawfa yura diýdi Arap diline ine işkiçke kök ediljek diýdi. Onaga da goýuljak diýdi. Thumma yujzahul jazaa'al awfa. Ey bitow tadaşyň jazaň beriljek diýdi. Ve enne ila rabbikal muntaha. Inne özüň gözde gowy bolmaly bolsa da biderek bolmaly bolsa da haklyny pikrimi güýjüňi gowa urasaň da biderek urasaň bir güne öwrülip gelmeli bolarsyň namaz. Ve enne ila rabbikal muntaha. Inne özüň görjipdir da ömrüňi, fursatyňy, wagtyňy, zerinligiňi, sawadyňy, okanyňy, wagt oturan sendeligiňi, hudkarly andaňy, elinden geljek işiňi şunu etme Hudaý razy bolar diýip urasaň da Yo men birazda men kellemi gelmeýär diýip urasaň da bir güne gelip bana sataşmaly bolarsyň diýär Allah Taala. İlminden Abdurrahman ibn Awf tadynny ulukan ýakşylyk etdi. Bir Hazrat Sa'din rahmetullahi aleyhi bu iki beytini ýataş etdim okaýyn. Ey bular nägat gowy diýär. Bular nägat adamyň ýüzüne galynaklar. Kur'andaki hayreş berayette dast beh as-saimud dahr dünya parast. Bir adamları vardır diptir. Özlere günün ibiçyanlar diptir. Yönü ecidi de gözleyenler diptir. Yönü nefil arada da tutmaya diptir. Şıl adam ömür sayı ağzını uğurdup tefsir edip arada tut ye. Yönü hiç bir adama yakşılık getirmelilerden şondan qowdur diptir. Gaýtay deyin. Kur'andaki hayreş berayette dast beh as-saimud dahr dünya parast. Bir adam bolýandyr, günün ibiçýändir, ýöne başga kişi gözleýändir diýipdir. Şu qowdur diýipdir. Ay men Recep arada tutdum diýip bir ay arada tutdum. Ay men Meraýda arada tutdum, onu bir ay arada tutdy. Ýöne bir adamy bir çürük bilmelilerden. Garyp, hemsaýa, dost, ýar. Dost şundan Allah diýip saçakda uzatjak gädenna. Oňa näme diýär Hazrat Sa'di? Weger näçe lazım ki taýy beri. Ze hutbaz mi giriyor hem hutmi ýory. Muny näme diýipdir? Adamy çöregde daňak diýipdir. Öğlen nahari yiyecek bolyan, ay arada tutayım yan, akşam yine öğlen yiyen gittir, olmaz ki gittir. Öğlen nahari yiyecek bolyan gittir, ay naharım çok önemlisin, aytam diptir, arada tutayım, arada tutayan, akşam yine öğlen yiyen, bu neyme sokağı olmalı gittir. Arada tutayan adam bir niyetini, men bir nefsim dövülsün, bir Hudaýa yakınrak bolayım, bir öğlümün nefsimini ortalayın, bir sahabi işittiğim bolu olsun diyen adam bir çürüğü duran başka kişi diptir. Ve germetse lazım ki sayi beri, bizi hutbaz mi giriyor hem hutmi koy. Ay öğlen nahar durmaz, nahar bir şey vermez, arada tutarsın, akşam yeni öğlen keyif ediyorsun. Eger, ne hemsaya bir zat uğratmak, ne bir iyiliğin, olmadı mı neyim? Abdurrahman ibn Awf'ın ahirki uğurluğuyla tamamı değil. Ve fi tarihi İbn Asakir. İbn Asakir diye bir büyük alim yetiştir. Allah köpresi bir gün kısaca inşallah aydarın. 100 cilde goly kitabı var. 100 cilde goly kitabı ýatdan aýdanadı. 100 cilde goly, 100 cild. Ulukon kitaplardan ýatdan aýdanadı. 50 ýyl ilmini ýedinle berip 50 ýyl çaly ustadlyk etmän tagat ilm ýygnadyr. Şu duruşugy
şu adamın, şu büyük adamın İbn Asakir diyen adamın, şudur şu ulukun kitapxanamıştı. On bir gün soraptırlar, İbn Asakir şu mahal öz bilişinden yerin yüzüne aylanıptır, her kim bilir bilýän bolsa ilm ýygnaptırdy. İbn Asakir gowy bidiripli soramyrak dipdir. Özünden alymrak adam şu togluk ýerde taniýanmy dipdirler, taniýamak dipdir. O da onun ulamalyň köp döwründe. Büyük ulamaly. Gowy diýmek özüme dipdir. Ýöne ilm toplamasyny taniýamak dipdir. Şu İbn Asakir'in tarih kitabında Abdurrahman ibn Avf'tan türüm gurrunu var. Ahir ömründen dinleyin. Ennehu guşi ala İbn Avf. Fazannu ennehu sadat nefsuh. Abdurrahman ibn Avf ol ovadan büyük insanın 75 yaşındaki bir ödünden gitipdir. Dünyadan geçmeyene bir ay kalanlar. 75 yaşında namart dünyanı yaptırıyor. Dünyadan geçmeyene bir ay kalanlar bir ödünden gidipdir. Ahım yannak çevreğinnak taşını alıp dururlar, içerisidir, dostlarıdır. Dünyadan geçti, ayrılaha gittirler. Her kim turuptur. Feharacet imraatuhu ilal mescid. Testahinu bima umiret en testahinu bihi minas sabri ve salah. Ey bular nağıt qova adam. Zinanası turakana namazlığı vardır, namaz okuyuptur. Adam ayrılı deyip, içerideki yannak otururlar, aydıptır da. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de İsta'inu bis sabri ve salah diye sabırlı olun, dirru namazı durun diye memur dirru ikriket namaz okuyun, daima kuvvet versin deyip zinanasa namazlığı yortuptur. Mahum bir muhtar daşırda oturupturlar. Mahum birime ödüne geliptir. Abdurrahman ibn Avf ayrılanak da fakat ödünden gitti. Huşu bitti. Kayda huşa geliptir. Allahu Ekber deyiptir huşa geliptir. Mahum görtülümün canı var, içerideki daşırdakiler Allahu Ekber deyip kıyılırdır. Abdurrahman ibn Avf yuvşaçdan gözünü açıp aydıptır. Avşi aleyye. Men yan özümden gittim mi deyiptir. Hava deyiptirler. Onunla men yan bir yağdayı gördüm deyiptir. İki perişte geldi deyiptir. Her oyağa harcan, yüzü öller, her hıyırsız, görünge innamın dıglıya deyiptir. Yürü Hudayın huzuruna kaşın, hüküm kesmeli deyip, men alıp gittile deyiptir. Yürü Hudayın huzuruna kaşın, olur yüzü göz görmeyeli. Olur her kimin büyürü, her kimin üstünde büyürlerin yağdayı bilen gitti yani. Yürü Hudayın huzuruna deyip, men alıp gittile deyiptir. İntalibne hakimuke ilen azizil emin. İzzetli büyük, sultanlığın sultanı olan büyük Allah'ın emrinin eteğine kaşın yürü deyiptirler. İnemin uğrarlarına önümüzden bir adam çıktı deyiptir. Fekale eyne tezeban bihâle. Yere gap bariyağınız bu adamı deydi. Onu hükmettirme hana bariyağ. Fekale arci'ah. Feinnehu minellezine kutibet lehumus saadetu vel mağfirah. Bu adam göberin bu gönünen insanlardan, Allah'ın mağfiretini veren insanlardan deydi. O hem beni göberdiler deyiptir, huşa geldi deyiptir. Bu adam gönünen adam. Bu adam dünyada mal bilen ahiretini kazanan adam. Bu adam yüreğini saplan, yok, yüreğini yuvan adam. Yüreğini arasında saklayacak olup gayrat eden adam. Peyli doğru adam, niyeti salim adam. Gününün ve Allah'ın mağfiretini bilen insanlardan deyiptir. Bir ay sonra 75 yaşın içinde namart dünyanı öperiyer ve cenazasını Hazreti Osman ibn Affan, Hazreti Osman radıyallahu anh cenazasını okuyup ol benden ahirete raşini uğrat yani.